Türkmenistan döwlet garaşsyzlygyny gazanan senetini belleýän güni vilayet merkezleriniň bazarlarynda käbir gyt azyk önümleri peýda boldy. 27-nji sentýabrda Türkmenabadyň ýaşaýjylary subsidiýelenen diýilen bahalardan ýumurtka, paxta ýagy we towuk butlary ýaly azyk önümlerini satyn almak mümkinçiligine eýe boldular. Türkmenabadyň gök bazarynda ýerden adam köpdi. Bu ýerde subsidiýelenen bahalardan käbir azyk önümleri satyldy. Çeşmeleriň habar bermegine görä satywa ösümlik ýagy, ýumurtka, doňdurulan towuk butlary we doňdurulan balyk çäkli mukdarda çykarylypdyr. Ösümlik ýagy 1 litri 31 manada, doňdurulan towuk butlary 1 kilogramy 18 manada, 30 ýumurtka 22 manada satylypdyr. Emma nowatda duran adamlaryň aglaba bölegine bu önümler ýetmändir. Az mukdarda satywa çykarylan haritler diňe nakt pula satylypdyr, tölek kartlary kabul edilmändir. Bu barada 27-nji sentýabrda Azatlyk radiosynyň Liwap vilayetindäki yerli çeşmeleri habar berdi. Gytazyň satywda peýda bolmagy bayramçylyga gabat geldi. 27-nji sentýabrda Türkmenistan garaşsyzlygynyň 31-nji ýyl dönümini belleýär. Bayramçylygyň öňü sirasynda Türkmenabaddaky käbir dukanlarda un hem gysga wagtlyk peýda boldy. Çeşmelere görä un bayramçylykdan birnäçe gün öň Türkmenabadyň merkezinde ýerleşýän döwlet dukanlarynda satylyp başlandy. Satywyň alnyp barylşyna polisiýa işgärleri gözükçülük etdi. Mundan öň subsidiýelenen bahadan un soňky 2 aýda yerli dukanlaryň tekçelerinde görünmändi. Ýurtda subsidiýelenen bahadan un adam başyna aýda 5 kilogram möçberde satylýar. Türkmenistanda hökümet tarapyndan ketgilenen bahalardan önümlerin satılmagyna Henide Milat tarapyndan uly isleg bar. Soňky 2 ýylda hatda subsidiýelenen bahalaryň hem ýokarlanmagyna, şeýle hem haritlaryň hiliniň pesligine garamazdan adamlar köp sagatlap nowatlarda durýarlar. Köplenç nowatda adamlaryň ençemesine azyk ýetmän galýar. Ilatyň ýaşaýyş derejesiniň ýygyderli peti açmagy we haritlaryň hem hyzmatlaryň gymmatlamagy ýurdun ýaşaýjylarynyň köpüsiniň azyk üçünçüligini subsidiýelenen bahalara garaşly edýär. Bu aralykda Aşgabatyň ýaşaýjylary üçin garaşsyzlyk güni geçen ýyl bilen deňeşdirilende birnäme asuda geçdi. Şunda da jaýlaryň töwereginde goýulan awtologary sürä wekitmek şeýle hem ýaşaýjylara jaýlaryň penjerelerini ýapdyrmak ýaly talaplar berja edildi. Agsam awtologary dargatdylar. Sebäbi bayramçylyk münasibetli gül gowşurulşy bolmaly. Diýip paýtagtyň Parahat etrapçylarynyň birinde ýaşaýan Azatlygyň habarçysy 27-nji sentýabrda Aşgabatdan habar berdi. Döwlet bayramçylyklarynyň öňü tirasynda adatça ýurdun häkimetleri satywa käbir azyk önümlerini çykarýarlar. Paýtagtyň arasaçylygyna hem daşky görnüşine has köp üns berýärler. Şeýle hem ilata gözükçüligini güýçlendirýärler. Ýurdun günbataryndaky Türkmenbaşy şäherinde garaşsyzlyk gününiň öňü tirasynda alkogol endikleri we neşe tirişlerden garaşlylygy sebäpli saglyk hem bejeriş merkezlerinde hatap alınan raýatlar häkimetler tarapyndan ýygnaldy we tutsak astyna alındy. Habarçylaryň maglumatlaryna görä, olar 10-15 günlük tutsak astyna alındy. Käbir hadisalarda polisiýa işgärleri raýatlary olaryň çağalarynyň gözüniň öňünde ellerini baglap alyp gidipdir. Mundan başga da polisiýa odal iş getiren hem tutsaklykda bolan raýatlara 25-nji we 28-nji sentýabr aralygynda garaşsyzlyk güni sowulýança öýlerinden çykmazlyk barada duýduruş beripdir.